Ya de canım abi ne bile var böyle. Ne bakalım yüzleşim varmışım da. Hocam ne bakıyorsun? Mehribanlar, selamun aleyküm. Bu video aynı gidayın kaşşakçılarına degişikli. Aynı gidayın sağ yumurtkası bilen çep yumurtkası bolanlara degişikli. Şolara hödürleniyor bu rap. Eştin seyredin dinlen, menem dinleyecek birlikte dinlerleyin. Gelin. Ham götürmeyen bolsam görür ki götürýärler bu videoya gatagyrýarlar sözlerde. Sen bir istesin ya dostuna vardır bular ýaly. Ýitirelim näçe. Tanış. Ey, bu döwürde tassak köp ikiň bir götürýär, gynasakda gardaş olan sany günne köpelýär. Götürmese bolmaýa, ýaşamakda kösenýär. Şolar ýaly dostlanma merkegady götürýär. Aydagy mardyň, ýaman görsen geplemden ýalan söylejek bolsam her gün ýerde neplenmen. Aydagy mardyň, ýapan bolsam agdyňy götürdüň peýdasy deýdimi? Aýlyk galdymy? Jüýümne götürsem men bir manat awtobus puly, biriniňkin götürmeýän mendiňe Allahyň uly. Bizlerde salam uly, almadyklar pestirde, salamym almadyklar, eliňi çekgizle. Tanış. Selamun aleyküm mehriban dostlarım, doganlarım, tiktakçılarım, hemmeleňiň ýetip gelen ýerleriniz haýyrly bolsun. Bu videonu görün, ilk bilen bu iki sanak daýa haramzada mardan ekeni. Alisa sen amrada maskara attırlawan gollaýan kimler? Nartylno mesele bolmaz duruk. Öz marýymy zırlay bilýän ha. Bula ýokardaklar, ünterme diýer olar. Marly dostlarım, Marynyň adyny beremedletmäň, erbetletmäň şular ýany daýalara wagt berip alın şunun badyny, alın şunun agdyny ýymdyryň şul iki tane daýanyň. Hallyşyňa nahili daýa, nahili maşinlikligini, nahili haramzada haramporlygyny beste hemme il Türkmenistan halky bilýär. Şunu bilip hem şul daýalar şunu gollapdyr hallyşy, şoň taşakçylygyny edip şul iki tane daýa. Aýtjara pis tapar supesi diyor. Hallişa it daýa, bu ikisem itligini soň biliberiň şu halliş ýany daýa maşinligi gollasa, şunun taşakçylygyny etse, soň näme dörener, näme haýr ýetir şu iki tane daýa haramzadadan. Özleňiz bir pikir edin dostlar, özleňiz düşünin. Mardan eken şul ikisi. Marynyň adyny erbetletmäň, Marydaki dost doganlar köp bir gaýratlydyr, köp bir halaldan gazanýan, sabırly, güýçli, namusly, neňli, şerepli halky bardyr Marynyň. Bu maşinlik ikisi hallyşy daýany Marydan diýip, billerem Marydan bolýar diýip, video çykaryp hallyşyň taşakçylygyny edip. Hallyşy ba, bu iki tane daýany ba, ýere gömseňiz ýere almaz bulary. Daýalar haramzada, sizler ikiňiz aýtýan, saýranmy görme. Hallyşy da aýtýan, şul 3 kişi, 3 adam. Şul 3 galuboy daýany tapsaňyz dostlar, agdynyň paýyny beriň, şunu polis hukumete şikayet edin, tutup alkysyn. Terjime täjem mana şul üçüsi bolmaly, mana şul ikisi bilen hallyş bolmaly, 3 kişi. Şu merdimiň namusynyň üstüne video galdyrýarlar, suratlaryny çekip ýasap. Mana şul iki daýa bilen hallyş daýa bolmaly, mana şul üçüsi. Şul bilip goýun dostlar. Näme üçin şunu tutaňyz ýok? Ya näme şul iki tane daýa galuboydan gorkýaňyzmy? Sizler şunun agdynyň paýyny berin, tutuň şunu, tutuklaň Türkmenistanyň hukumetine şikayet edin, suratyny berin, hani bir sakatyň içinde tutsun şulary, tapyp alsyn. Bir sakatyň içinde nirdeligini bilerler, tutup amalarlar, hapys adam gaparlar, çüriýsin şul haramzadalar hapysyň içinde. Bu milletiň hakyna haýanatlyk etýär, milletiň hakyny iýonlaryň arkasynda durup şunu gollýar bu daýalar. Tutuň şunu dostlar, tutuklaň şunu. Şikayet edin Türkmenistanyň hukumetine, polisine, tutup alkysyn, gapsyn, hapysda mana şul iki tane daýany. Hi, how are you? Are you good? Yeah, good. What's your name? Zarif, Zarif. Zarif, where are you from? Afghanistan. Afghanistan. I'm Turkish. Turkish? Yeah. Nice. Do you know nice to Turkish? meet you. Yeah, I know. Merhaba. Merhaba, size de. İyi misin? İyiyim. Siz iyi mi? Evet, ben de iyiyim. Donuyorsunuz. Donuyor muyum? İyi olun her zaman. Siz de iyi olun inşallah her zaman. Aydan gelsin. Bugün annelerin günü değil mi? 10. Evet. Size kutlu olsun aytıyorum.
Çok teşekkürler, sağ olun. Anne değildim ama inşallah bir gün teşekkürler. Siz nerede şu an? Ben Dubai'deyim şu an ama İstanbul'a döneceğim inşallah Haziran. Ben de Dubai'deyim. Neresindesiniz? Deira'da. Deira. Ha. Ben de Marina bölgesindeyim. Siz Dubai'nin kalbindesiniz, yüreğinde. Çok güzel yerinde. Evet, o zaman. evet. Evet, Dubai güzel, Marina güzel bir yer. Dilinizden bir kelime öğretebilir misiniz bana? Mesela ne kelime? Mesela nasılsın? Nahile. Nahile. Kavme. Kavme. Komen. Men Türkmenlere köp söylerim. Ha? Men Türkmenlere köp söylerim. Ben Türkmenleri kop seyerim. Sağ olun. Biz de Türk vatandaşlarımızı çok severiz. Ben Türkmenim. Türkmensiniz. Aa, çok güzel. Ben zaten profil fotoğrafınızdan anlamıştım Türkmen olduğunuzu biraz. Eyvallah. Şimdi bu din Türkmen halkımıza köp hürmetimiz var. Zor mu? Zor. Bu zor oldu. Bu zor Yani- oldu. Bir daha. Türkmen halkımıza köp hürmetimiz var. Türkmen halkımıza kop hürmetimiz var. Sağ olun. Bizim de aynı. Size Teşekkür ederiz. rica ederiz. Wol 97 doğanım köp sağ ol elmudama Allah canım sağ etsin göreceğim qulluq olsun. Men yan garip golladığım için, menin yanımda durduğum için sana koyan hürmetim daha yani uludur ağamcan. Nerede bolsanam başın dek bolsun, göreceğim qulluq bolsun. Şular yani hüp kujukların ağzının payını veripsin. Hüpildigin ağzının payını verip meni gat köp şad ettin, hoş ettin, menim seni qollayan her zaman wol 97 doğanım. Doğru aytyan insanlar Allah'ın en yakın bendelerinden birisidir. Allah'ın bu görýän bendeleridir. Sen doğru aytyan ağam, doğru aytıpsın. Men yana garibi destekläpsin, gollapsın. Allah jan seni goruýsun. Elmudama doğanjygym. Nerede bolsaň şad bolup ýaşa, başyň dek bolsun, görjegim gowluk bolsun. Elmudama wol 97 doğanym. Hey, buna sebep gep deşinin tere. Hey, TikTok, TikTok. Eşjama aynan yaman betan kanal yaman garnaş. Bam ya jigda on pratlam sen de. Nam zari kabardat ya kısına bilyan. Jama ilk öz ayna badane bilyan öyle şey dip sebep var. Ne ile öz yağdayım. Birinin üstünden gülüp altta karana yağdayım. Bam ki. Onun birinin üstünden gülüp altta kuşunun mu? Onun zarif tek denginde. O bana da ya böyle o bana topmanı zarif. Yani erkek gel kurulanı le boyfriend de mujik çalar. Şuna da tek gel sen kulak verin. Aklaca ol şunu. Wal 97 doğanım işinde üstünlükler arzu ediyorsan senden köp minnettarlyk, spasibalyk, teşekkürlük bildirýän meni gowladığın için arzularım hasıl bolsun inşallah. Sağ ol. Görjegim gowluk bolsun ağamjan. Mehribanlar, salamu alaykum. Gowmy ýagdaýlaryňyz. Men bira ertir daň bilen işe gitmeden ödül suwa düşünýän, ýuwunýan, biram işden gelip suwa düşünýän, ýuwunýan. Yani günde 2 separ suwa düşünýän. Mana şu bilen hazır şul minut işden geldim. Setil alıp gidip düşünýän. Men bir setilim var mana şular ýany. Otogumyň gapdalyna daşarda goýýan. Şonu alıp gidip suwa düşünýän, şoň içine suw taýlap. Meniň setilimde görüň näme bar. Pişik pişik çağa dogupdyr. Indi men näde suwa düşüneýin bugün. Bu pişik janawar başga ýerini tapman gurdan ýany edip meniň setilimde çağa dogupdyr bul. Mana dostlar. Men fetilim tapdyňmy sen pişikçiger? Çağa dogujak başga ýer tapmadyňmy? Indi men suwa näde düşüneýin? Ha? Korkma bayım, hiç satmayacak da. Mana. Vay. Başka yer kurdan yani pişikçigerem. Benim fetilmin içinde çağı da ottur bunu. Çağlarından görkebeyin men sizlere. Mana. Öyle. Mana. Ne diyeyim ben? Hı? Mana. Görün. Mana dostlar. Mana. Görüyor musun benim fetilimin içinde küçük çağda doktum. Ben
Suwana adıp düşeyin. Dostlar gara. Bir emyatandır. Bir inanç. İnançsız olup. Arkayın olup yatayım olanlar men setilmek içinde. Günüňe däldireý dogonjugum hakykatdanam gymyldaýandyr, hereket etýändir, kulagym gören mana. Gözüň açyp göreni. Gördüňmi? Biýan kulagymam görkedeými? Olam gymyldaýa. Gördüňmi dostum? Indi günüňe däldir, gözüň bilen görendiň. Gözüň ýaxşy gowja açyp seretseň görersiň, günüňe bolmaz, hakykylygyny bilersiň, gymylýan mana gara. Dostlar bul haramzada kirpitiken zaya adam bolmady bul orsun dölünden dünýä gelen. Dostlar mehribanlar ors dilde bir sögüň tekşiňe komentariyada ýazyň or sögünç gaty erbet sögünçler ýöne ors hatda däl türkmence hatda ýazyň meselen gandan diýip zaya diýip kuntu diýip göt beren diýip kançyn diýämi näme diýilýär hüpildik diýilýärmi hüplükmi şol ors dilde ýaz ors sögünçleri Türkmence'de yazın Latince harpta indiki videoda şol sizlerin şol komentariyada ors dilde yazan sögünçleňizi şoň hemmesini aýdan sögünçleňizi şol haramzada sögeýin men aýdyp hemmesini ýeke bellep indiki geljek videomda üstüne video galdyryp haramzada orsun fikinden dünýä gelen öz dilinde bir sögeýin men haramzada ors dilde näme diýip sögülýär şonu bana Türkmence dilde yazın komentariyama indiki videoda şol sizleň ýazan komentariyalaryň sögünçleňizi şonuň üstüne ýükleýin agdaraýyn haramzada kirptikeniň hiýatan kabryna siýeýinden haramzadanyň orsun dülünden bolan zaya. Şakir da meniň adym. Zerip meniň adym. Okuyma ýazmaň ýokmy? Gözüň körme. Şu gözüň açyk gören şu ýokary akkauntyma meniň TikTok'yma adym näme ýazylýar? 10 ýyldan bäri TikTok'da men. 10 ýyldan bäri Zerip ýazyp gelýän men adymy. Nahila oslar adam üstünden gülýäňiz, oýnaýaňyz meni. Birse dost Mehmet diýip ýazýar meniň adymy komentariyada TikTok'yma. Birse taňyr berdi diýip ýazýar, birse çukur geldi diýipmi? Allah murat diýipmi? Şakir diýipmi? Şu näme ýazylýar? Şu okyma ýazmaňyza bardyr, mektep okandyňyz, 12-nji klasyny da oturdyňyz. Sen näme jahilmi özüň? Okyma ýazmaň ýokmy seniň? Ya mektebe gitjek diýip şu okuw wagtyňda haraba hululara barıp eşek sikip yönenlerden mi sen? Gözün açıp karan şu Şakir mi ya Zerip yazılýan meniň adym. İsmimi okuyup bilmeden doğrucu düzeu bilmeden sonra birinden başga badyra sen diňe sen jahil däldin ha. Başga okanlar mektep oturanlar bardyra şolardan sonra dostcan zahmet görmede gyn görmeden şu TikTokçyň adyny aýdyp beräýde näme ýazylypdyr diýip aýdyp bererler sana munyň ady Zerip diýip ýazylypdyr diýip. Kızlar, sizlerden haýyş, gaýrat edin, ýalbarýan, ýazmasaňyz da şöyle komentariylar men TikTok'yma. Meniň söýgülim bar. Sag bol meni söýdigiň üçin köp spasibalyk, meladaslyk, minnetdarlyk bildirýän özüňden ýöne. Söýgülim her gün TikTok'yma girip görýär. Kızlaryň şöyle bir komentariylaryny görse meniň bilen uruşýar, günde 5 tapar uruşýar meniň söýgülim meniň bilen. Men sizleriň komentariylaryňyzy ayrıbam ýadadım. Birisi sevgilim diýip ýazýar, birisi Zarip canım, birisi Zarip aşkım, ömrüm, şekerim, balım, balygym, ay ýazmaň haýyş etýän sizlerden gyzlar şöyle komentariylar. Öňem bir söýgilim bardy. Sizleň eliňizden aýryldym şonuň bilen. Maňa aýtdy, Zarip can ýa TikTok'a goý berjeksiň ýa meni diýdi. Seni başgalara paýlaşamam diýdi. Sen başka gyzlar bilen hem gürleşýäň, habarlaşýäň diýdi. TikTok'y her gün gyzlar komentariýa ýazýar, aşkym, canım diýip diýdi. Ýaş TikTok'a goý berjeksiň ýa men goý berjeksiň diýdi. Onda men aýtdym TikTok'a goý berip bilmedim diýdim. Onda men gitjek diýdi durmuşyňdan diýdi. Bar gitseň ýoluň açyk bolsun men aýtdym. Ýaňnanam indi bana öldüm diýende bir ikinji
söýgüli tapdym, olam her gün urşýanmaýyň bilen sizleň eliňizden gyýdylar. Yazmasaňyz da şöyle komentar ýazlar. Haýyş etýän, haýyş bilen aýtýan sizlere. Her gün uruş alada sizleriň eliňizden. Söýgülem aýtýar, seni diýär başga gyzlara kıyamam, paýlaşamam seni, sen diňe menim gitdiň diýär. TikTok'ıma girip komentar ýazlary görýär. Men garap oturýan bir taza video gaýr çykarsam, sizleriň şular ýa-ni komentar ýaňyz gelemasyn meniň TikTok'ıma videoma diýip. Gelennem ýuwdurýan, aýrýan, bozýan, söýgülem görämasyn diýip. Şu yüzden haýyş etýän gyzlar sizlerden ýazmaň şöyle komentar ýazlar meniň TikTok'ıma. Hemmeleňiň janyňyz sag bolsun. Mendenem gowrak söýgül tapylsyn sizlere. Meni söýmäň, gaýrat ediň. Meniň söýgülim bar söýýär meni. Ya ýön şonam aýyrjakmyndy menden sizler. Bar ýok birek söýgülim bar. Şolamay. Assalamu alaykum mehribanlar. Hemmäňiň ýetip gelen diýjäňiz haýrly bolsun. İlki şu videony göreliň, seredeliň, dinläliň. Ol dostum, dogonum, gadyrdan jan kuýarym meniň hakymda näme diýipdir. Soň inşallah bizem özümüze gerekne aýdars dost oğlanlarımız sizem bu videonu görün, birlikte görelim, seredelim. Assalamu alaykum mehribanlar. Zarif Can sağlam bratkam ömrüň bolsun. On ýal kommentariýaly hiç ünsürme sebäbi käbir adamyň ýüregi şeýle bir kirläpdir bolýan, o näçe ýuwsam arsalajak zadyň ýok. Sebäbi adam sähel belentlige galjak bolýar ýa-da öňe saýlanjak bolýar. Şoň aýagyndan badagatjan bir hukman bir tapylýar ýa-da erbet kommentariýa ýazan bolýarlar. Sebäbi sen bolup bilen oklar. Sen bolup bilmän soňam bahylyk etýärler, görüpçilik etýärler. Käbir adamlaryň näme diýen boş düşünjeleri bar. Aýten damkat bolmasana ýa-da bolmasa patkaryň bol götürmesene aýdat diýip, şonu ýal boş minenler bar. Esas sen özüň bil, ýüregiň pek bolsun, ýüregiň arasy bolsun. Bu döwürde adam kiçeltip maskar etmän hiç saçy bilen oklar käbir adamlar. Esas jan sawam bratkam, ömrüň bolsun. Udaçy. Köp sag bol, minnetdar özüňden, wapajan, dostum, dogonum, gadyrdanım. Meni golladygyň üçin, ýanymda durdygyň üçin. Allah jan sen ýanyk ak ýörekli, pek niýetli dost dogonlarymyzy, sen ýanyk oglanlary sanyny köpeltsin. Elmydam ýanymda dur, menim senin ýanyňda dostum. Meni goldaýan dost dogonlarym hemişe meniň dostumdyr, dogonumdyr, biraderimdir, joramdyr. Sag bol dostum, ömrüň uzak bolsun, işiňe üstünlikler arzu etýän. Görjegin gowluk bolsun, wapa dogonum. Niýde bolsaň sagaman Allahyň penasynda ýaşa. Assalamu alaikum. Bu Zerivagam Dubay'dan bana bir soğuğa da uğratıptır, kargo uğratıptır ne? Azra emeğimiz görüyoruz, açık görüyoruz, hem uğratıptır. Buna derede. Wa aleykümselam. Ýyldız jan gowmy ýagdaýjyň. Amen ol pişik çagany bir butinyň içine taýlap, şol geldim ratdan iberenimde bir kiyenden deşik ýagat edägi içine taýdaja hawa baryp dursun, gynalmaýan diýipdim da ol pişik çagasyna. Olam kette ulu deşikde koyupdyr, ol deşikden çykyp oturgucun üstünde oturupdyr, o uçuşyň içinde. Soňra oturgucun üstüne sıçypdyr ol pişik çaga. Ony men ýanjak kişijik deşik etmen awun ketteken deşikde koyupdyr, ol men uçuşyň iýesi $100 gerden men urup otyp, jurime edip. Ana bol pişik çagaň oturgucun üstüne sıçypdyr diýip. $100 gel gara ýere gitse gitsin, janym sag bolsun meniň, janym sag bolup dursa ýene $100 tapylar da, pul tapylar, jan tapylmady da, janym sag bolsun. Ýöneňde uyam şu pişik çagan sana iberdim, sana goşupdyr. Şonunda özüň gowja seret, garaş özüň şoňa bolýarmy? Terklikde ulalsyn, soňa hem saýlangyň, goňşulaňyň göçdüni gurlap getirip berer sizlere. Soňa gow anaja gorup ýersiňiz. Soňa da negim men iki fişa düýanyň süýdüne mi beripdim? Onu bermedimi? Videoda ola görünmätdir, onam görüp diýipdim men video çeksen. Onu çekmäpsiň, onu görmedim men düýanyň süýdüne. İki fişan doldurup beripdim. Ondan bir günde iki sapar. Bir sapar ertir ber, bir saparam akşam ýatmagyňdan öň. Şu düýanyň süýdünden. Şondan bir emdigin içine taýlap, agdyna tyksaň özü sorar. İki sapar berseň bolýar günde. Bir ertir, bir giýja. Soň derrew terklikde ulalaram. Soň wagty jyklyk edip, sana çağadam dogup berer ýene-dem. Ol urqaçy pişik çaga ýepdim ödem, erkegem dal. Mawa gelse, ketdelse derrew mawa gele, hüýde aýynda mawa gelýär pişikler. Mawa gelse soň ýaňam saňadam taýda kişijik pişik çaga dogup berer olam. Başap sanagyny bolýarmy? Bolýarynda sag bol Ýyldyrjan. Men söýgülimden soraşman sana nomerum berip bilmedin dogonjygym. Seniň hem adyňy tutmaýyn, söýgülim aýtdy. Gyzlaryň adyny tutup palany jan diýip aýtmaýjaksyň diýdi, şol günden soň diýdi. Dogonum uyam diýip gepleýeksiň diýdi. Haýsy gyz bir zat islese, ýani nomeryň islese ýa dogulan günni gutlap berdiyse ýa TikTok gurşap berdiyse reklam edip
Ana şu yüzden söýgülem kategoriýa meniň gyzlara nomeryňy bermejeksiň diýdi. WhatsApp nomeryňy, IMO nomeryňy. Meniň TikTok'yma da girip görýär. Meniň TikTok'ym, telefonum söýgülemiň kontrolunda. Seretiye girip her gün, her minutda, her 10 dakikadan, 1 saatdan diňe maňa janym diýjeksiň, balym, şekerim, hayatym, gözelim, balygym, bir danajam, gullalajam, aşkym, ömrüm. Şu zatlar diňe maňa aýtjaksyň diýdi, başga gyzlara aýtmajaksyň diýdi. Men hemişe adam hurmaty goýýanda gyzlara hiç bir erbet niýetim ýok. Size de erbet niýetim ýok. Ýöne endi kabir gyzlar azyjyk kyskanç bolýar. Ogul söýgülisini başgalara paýlaşyp bilen ýok. Şunu başgalara azdyryp alamasyn men elimden diýip. Seni kıyamam başga gyzlara diýär. Sen diňe menimki diýär. Şu ýerden senem jan eken adyň doganjygym gyn görme, gaty görme. Men sana nomerymy berip bilmedin. Söýgülim soň hapa bolar menne. Bar ýok, biricik söýgülim bar. Olam bırakyp gidäse. Senem goýarsyň, gidersiň, bararsyň. Bir ay gepleşip. Soň orta ýalda men galarynda ýene bokun aldyran tomazak ýany bolup. Hey senem oýna meni, senem rışkançylyk et üstüme. Senem kemsit. Gülüber, senem gül. Senin hem wagtyň bilen. Halin tek inşallah maňa da wagt geler. Meniň TikTok'ymyň patysçylygy 1 milliona ýetsin. Soň men ýöne men seni oýnamadym, seni kemsitmedim. Şol wagtda men sana hurmat etýän, şu meniň TikTok'ymyň patysçylygy 1 million bolsa, şol wagtda men sana hurmat goýan. Ýöne men şol wagtyma çylyp hiç kimi kemsitem ýok. Senem kemsitmedin inşallah. Maňa da wagt geler. Meniň sen bul eşegim bilen, bul köýnegim bilen trend boldun diýäňe, boljak sana mı gynçylyk galdy doganjygym? Men şol eşegim bilen, köýnegim bilen 1 million video çykarjak, çekjek. Men şol eşegim bilen video çykaryp, men şol özüme, şol geňiş kitap bara, ana şoňa özümi sapt etdirjek. Sana mı gynçylyk galdy? Bamy bir soragym doganjygym? Meniň öz eşegim, öz köýnegim men trend boljak. Şunun bilen men 1 million video çykarjak. Meniň hurmatym bar meniň bu eşegime. Şol eşegim bilen men, şol köýnegim bilen halalca çöregim çykarýan, işim halalca işim etýän. Goja halal iş gazanýan, pul gazanýan, halal pul gazanýan. Sana gynçylyk galmasyn dostum, dogan hurmatym bar sana. Sag bol. Mehruanla Zarifa tanıyanlar, Zarifa degen maňa gerek gelir, adam kemsitmän. Näme her kim öldü, her kim öz üçin ýaşaýar. Olam bir öz üçin, hemmek öz üçin özüň aýnaly gör birinçi. Mehruanla şundyň näliňde muna tanıyansyň Zarif diýki. Meniň köýnegime, meniň işime, meniň gazanjyma at dakyan adam hergiz meniň jigimem bolup bilmez doganymam, dostumam. Men bu köýnegim bilen 10 adamyň Komentariýan diňden bolsa mehruanam Zarif TikTok çykdy. Her kim şoň üstünden TikTok komentariýa diýip bir kod tutanmaly. Näme bar o? Adam her kim özüne seretmeli aýna birinji. Özüni aýnada görüp ondan adama at takmaly. Bolar-bolarsyz komentariýa ýazyp atýarlar. Her kim ýöne inglizçe gurlap, bir Hytaýça gurlap, bir diýip näme o siziň işgäriňizmi, näme? Her kim öz dilini öz gurlap TikTok diýdi. Ya komentariýa diýip üstünden bol. Adamyň kemsitmän o. Her kim öz bennesini yaradan Hudaý taga, her kim yaradanny şeýal yaradýar. Her kim umur kim wa, her kim şoňa serip ýüzgüçk videolar çykaran bolýar, komentariýa adam bolýar. Bolar özler şonça da ýok bolýan adamlarlar. Onda mehruanlar şu videony gören bolsaňyz köp sag bolun. Endi dama biz bilen galyn, biz diňe saglyga degişdi, saglyk ugurda nämeden kösenýän bolsaňyz imit goşuny bir ýa-da bawka, ähli barlaglardan geçip halas sertifikat imit goşuny ödürlüýär. Endi dama siziň hyzmatyňyzda telefon belgilenmez profilli arkaň habarlaş bilersiň mehruan doganlar. Assalamu alaykum gowmysyňyz agam. Maňa çağam bolmagy için doga dilek edip beray, namaz okuyan bolsaňyz diýipdir. Wa alaykum assalam. Götürün elleňizi mehribanlar, mana şol komentariýany ýazan doganmyzyň hakyna birleşip doga dilek edelim. Ya Hudaýjan şol komentariýany ýazan doganmyzyň nesibesine ekiz gyz, ekiz goşa ogul nesibede aýasyn.
oglanly, akdykly, çoğlukly, çojukly bolup oturaýadyr herna. Allah jan seniň ýanynda köpdir awlad, ogul, gyz, kaýsy bolsa bolsun, ogul bolsun, gyz bolsun, ikisem Allah'nın rahmetidir. Sen öz rahmetine şıl doganmyzyň üstüne ýagdyr. Allah jan şıl doganmyz awlatly bolsun, çağaly, çoğlukly, akdykly bolsun. Meniň inşallah doga dilegim ýetse men siziň için doga eder nägem ýöne çağaňyz ogul bolsa birjiginiň adyna Zerip Can diýip goýan meniň adymy. Siziň hakyňyzda mana men doga edip berip otyryň. İnşallah meniň doga dilegim duşaýadyr, musapirlaryň dogasy dilegi duşýar. Allah'nyň ýolunda, Allah'nyň bargasynda sida, Allah'nyň ýanyna gitýär musapirlaryň dilegi dogasy. İnşallah mana siziň adyňyzdan men doga edip otyryň. Allah jan size ekiz ogul gyz berýärdir. Bahtly bolaýasyňyz, şatly bolaýasyňyz durmuşyňyzda. Oglanly, awlatly, çojukly, çağaly, akdykly bolaňyz. Amin.